Habarym saglykda, bizem işläp durukda. Sen nä toýa gitmändiňmi? Eý, seniň bilen gepleşjek boldum. Eee, ah derdiňi alaryn çüýşäm. Eşitýäňmi näme diýen? Hä. Men saňa iki däne kädüw aldym-a. Kädüw? Menimki tebellidim Hawa, bilýän tebellidiň näl. Valentine diýip bize bir zat bar. Valentine? Hawa, Valentine diýilýär. Şäherçiler gowy gören adamyny aňry bäri alýar. Menem saňa bir bir däne guşy aldym. Şundan? Hawa. Bir dänem özüň ýaljak owadanja mamalyja hers aldym. Wiý, werinçäm howlugýan. Howlukma-da, çüýşäm, özüm gelýän ýene bir aýdan, şonda getirerin. Heý, gardaşymdan ýolla goýda. Gardaşyň? Hawa, şu gün şäri. Haçan? Daňdan bilen minusam indi bu wagta ýetendir. Alo. Salam körek näcirä? Bä, hoş gelipdiriň-le. Ahyret azabyndan bolsun. Serbazyňy hem sag-amanja gutardyňmy? Sag bol, hawaý, Hudaýa şükür, tüweleme bolsa hem. Tüweleme, gowy. Iş bolsa ýa birki ýyllap gaýtjak däl ola. Birki ýyllap? Daýzam seni gaýtam örjek diýip otyr-a. Aý, ýok baba, örme bolarmy, öz bir tümen pulum ýok, şu wagt heleý alyp men näme edeýin heleý? Seň ýanyňda iş ýokmy, bir iş tap-da ber-de maňa, seňem erbabym gowy diýip eşitdim-ä. Ýok baba, iş boljak, mundanam meniň erbabym her kim-her kimi goýmaýar ki, ýok, gaty sähkir. Bä, Indi men herkim herkim boldum-da. Bolýa-o. Sen çaýyňy içiber, men işe gideýin, birazam gijä galdym. Geler, kimini agşam ara dagy geler. Bolýa, bolýa, sen arkaýyn bol, men öýde ýatyryn. Sen bolmasaň arkaýyn, men biçäre boldum, gaýtmany bilmerin. Çykan. Aýry düşüm ağlar ben nädeýin. Çykan. Nirde sen? Näme? Nirde sen? Men hamamda. Hamamda näme iş edýäň? A hamamda näme iş edýärler? Suw içinýänler. Bolýar, bol. Suw içinip bolsaň gel, eliňi ýuw-da gel, şam ýaýly. Bolýar, elimi ýuwýan. Geldim Faruk. Eh, eh, eh. Ey jynsyz meni kowlama diýip durma sen. Hop, näme boldy? Elimdäki mesakam meňkimi? Hawa. Ey şu kowly bilen mesak bu şahsy zatdygyny bilmeýäň sen. Bolýa, bolýa, iki şäher alan meň başyma bakylapdyrama? Aýladym bolarmy kimin? Hasam günü gaýyn parap boldy. Ey geýer ýana gaýtmadyň men o aýry zadym da ýok seňki dene. Bar lybasyňy geý şam ýaýly. Aýa, meň başyma bakylapdyr. Ey muň özüňe 90 müň tümen alan mowzularyň ey. Ýurgun ýaly goý. Eşkan? Ha, Bu adam getirdiň böyle. Ýok, kimin bar getirmän, näme bolupdyr? Aý biraz miwe bardy, bir özüň aý bilmeli däl bular. Ýok, men göremok. Aý boýun almaryn sen. Gel basymrak gel, şam ýaýly. Al iý sowmasyn al. Bolýa. Alo. Salam, emme gowmyň? Gowy Hudaýa şükür. Gowmy özüň, gowmy çagalaň? Gowy, gowy, gowy mal duruň. Hawa, hawa, Kemal köreňem geldi. Bolýa, bolýa lan berýän. Me Kemal, emmem sen bilen iş bar. Alo, salam aleyküm daýza. Gowy, Hudaýa şükür, gowy. Hawa, hawa, Aşganym geldi sag-aman, hawa. Ýo, özüm häzir. Aý, çaga boldy. Çaga dagy däl, o bir ýelmewzik. Ha? Iş hawa, iş weler, iş tapark. Öz ýanyma? Aý, öz ýanyma ema äkitsem bolman duranok. Aý, bolýa, ertirden äkiterin öz ýanyma. Bolýa, bolýa. Ha, bolýa, ýo, arkaýyn bol. Ha, daýza şu Patma ýaňmy? Bir lasy şu guşum. Alo. Salam, Patma gom. Ha, ber bari. Suw istibar etme de guşun eliňe bilen. Näme boldy? Emmem ertir işe gitjek diýdimi? Gider baba. Gider. Çäre näme? Aýtma. Men näme işlemeli ertir? Al iý. Sowmasyn. Ertir gürrüň ederik. Welläşkan, fakat emmäň üzüne galypjan seni iş äkidip barýan. O ýerde ne kärger gerek, ne bir zat, hemme zat tekmil. Menem on ýyllyk abraýymy döküp oturmaýa o ýerde. Bolýa Körekjan, hyýalyň rahat bolsun, men seň zereriňe razy däl ki. Ondanam o ýerde ýetenden soňra gyýlar gep goşup oturmaýa. Pulam gerek bolsa fakat özüme diý. Kelläňi sallap hajyň depderine girip oturma o ýerde. Çeşm hetmen, hyýalyň rahat bolsun. Ýör. Düş ýetdik, yzyma düş-de gel, işlemeli ýerimi görkezeýin saňa. Ýör. Aňkaryp durmasana, gelsene. Salam hanım. Ey can, Kemal Bey şerak işlemeli bey. Ey demin gel, acep yere. Selam. Tur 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 canım ol, büyüdüm benim izme tur. خانم امینی ایشون فامیلمون هستن از امروز قراره اینجا کار کنن به بچه های انبار زنگ بزنیم بهش لباس بدن بله حتما جانش سلام خیلی مخلص. شما هم اینجا کار میکنید؟ بله من اینجا حساب دارم حسابدار. اینجا حسابدار آقا نمیخواد منم اینجا پیش شما کار کنم؟ من اطلاعی ندارم بعد از آقا کمال بپرس اوه آقا کمال کمال که آدم نیست بابا شما دارید گندش میکنید این تروستا اصلا کسی آدم حسابش نمیکنه میدونی چیکار میکرد گاو و گوسفند میدزدید میبرد میفروخت اصلا یه افتضاحیه ای شما خواهر دوقلو نداری که بفهمی من چی میکشم مگه شما خواهر دوقلو داری نه یه داداش کوچیک‌تر از خودم دارم همه هم اونو دوستش دارن خیلی هم موفق‌تر از منه اه مگه چه کاراست چلوغه چلوغ Öňňeden bu ýerde turup tur, tur. Tur canım ol, tur ýer. Tur benim yüzüme düştü. خانم امینی امروز دو تا سفارش داریم حواستون باشه. بله گل. حتما. oturup dur. بله تشریف بیارین. این کارمون هم جدیده اتفاقا اینام 21 و 500 در میاد برای شما. البته تخفیف همه جنسامون تخفیف داره. ولی این این کارمون اتفاقا جدیدم از همون رنج قیمتی که شما گفتین. خب این کارتون چقدر در میاد قربان بله این کارمون در میاد 19 و 500. اتفاقا یکی از طرح‌های جدیدمونه. طرح ترکنی. سرویس خواب مناسب هم دارید بله سرویس شما یه لحظه تشریف داشته باشید میدونی از تون tur. Ya dolman otur ne ne? Ya dolap ne ama daha vurdum. Tur geç işine. Tur ammara geç tur. Buna atasın. Uğra uğra uğra. Alo بله بله اومد Mehmet ya. Gel sen içeri inteye uğrayalım yüklen. Ahri. Faktörlerden ver. Ver. Git sen içeri uğradım ben. Hacı bir Bari topa ver. Ya این بار بندر ترکمنه تو ببر این بارنامت اینم آدرس آدرس ما تو هم هستی؟ آره بار کامیون دارم بار کامیون؟ بیا این حتما مال توه دیگه برو به سلامت دست دمت قربانم برو Ne çok böyle şuydu böyle. Ne morttur dur küçüm oluyor? Ne mi cüret bilen sen yükü yolladım. Şimdi zaten kı. Ondan benimki yükümeni yollamak ya lan. Ben fakat şu dayda yükleştim ama müdiriyet ettim. Ben ne Türkmenin yükünü ben Nergez'e yollattırım. Ben Nergez'in yükünü ben ne Türkmen'e yollattırım. Bu ne eftitaylar. Ben niye cemeden şunu? Diyor ki ben fakat müdiriyet ettim ben Öyle yollamak. şaba. Fakat emmemden çürüyün şuyu da sakla oturuyorum ben. Bildin mi şunu? İşleyecek olma adamlıktan her şey bolmasa gümünü çektiriyor ha. Oluyor. İşim bilen bu. بله بله متوجهم چشم چشم نه خیالتون راحت من عذر میخوام بازم شرمنده باشه خودم سفارش میکنم خیالتون راحت ب... بله بله بابت بارم یکی از بچه رو فرستادیم دارم پیگیری میکنم چشم خودم حل میکنم بازم عذر میخوام شرمنده بله بله خیالتون راحت خداحافظ اشکال نه آخر من ملی میشوردم گفتن خانم امینی زنگ بزنین انبار پسر اشکانو بفرستن اینجا Edip bören işler ne mesela? Ne morttur? Etimden geçip sungu anlattın ha ne anlaşın? O men mi ben? Ne adam acıp düştü ne? Niye be? Çek elini, kuruşkan durduğunu şu. Men sana şu ovaldan tapşırdım mı tapşırmadım hacın defterine girme deyip. Tavşırdım ne morttur? Neme kavrama hacın defterine? Midem süpürmeye gittim. Bir saat mı süpürme olur mu? Ay ne mi diye bir yarım saatim gepleştim. Fruşkadaki dillere gep koşma dedim. Gep koştum. Kapat tut benimle gepleşemiyor. 200 millionlyk ýüki bagşa şähere yştyba ýolladyň, daýzamyň hatyryna, äý, geçeýin diýdim, hiç zat diýmäýin, işlejek oglandyr diýdim. Emma deftere girip, hajyň ýanyna gidip, meniň ýüzümden kän ýalan-ýalan gepler diýip, meniň ziramy urýaň, ony diňe men düzübilmen, ony tähammül etmen men. Men saňa iş berdim, ýatak ýeri berdim, pul berdim, döwülsin şki elimiň nemeki ýok. Äwelnä men hajyň ýanyna gidip äslen seň ýüzüňden ýalan sözlämok, bolup ýörşüňi diýdim, obadaky edip ýören işleriňi diýdim. Açar al, açar al, git meniň öýüme näme hyrty-pyrtyň bolsa ýygna git, näme haý, haýsy gabra gitseň git. Öz açarym bar, toba mende şol. Äslenem şu işini alym edip, fakat emmemiň üzüne galyp işledim Tur, işini. tur. Men oba bir baraý, sen gyz bilen işleýäň ha. Sen bir Tur dur. özüm görmen, git gabra git. Sen bir dur. Açary men goý-da git öýde. Ýol sen meni koýaň ha? Senin benim işim bar. Digdamyň sana berdirsem men atam bolýardy. Kumurmak şähere bereni meniň başyma agyr bar. Aý Fatma men näbileýin haýsy gabra giden şo öýlänki öküläp çykyp gidişi. Aý şu wagt aý el çeksene şu wagt özüm diýen guraryn Fatma. Bolýa bolýa. Heý diýen gardaşymdan nefes. Bu näme heý.